Sen kim? Nereden? Men Enes, Balkandan. Näçe ýigidin bar? Dalnama men birçige. Kim o? Süleyman. Şumu? Şey. Toşnu şu. Toçna şey. Semeni fotolaryňyz barmy? Paka toy edemdak. Çizdi. Birinci semeni fotoňyz. Sağ ol wagt canım. Şo, geçiver. Şu ýaly ýigitleri halaýanmy ýa näkile? Şular ýa ýigitleri dälle şunýaly ýigidi. Halayan. Yüreğine zat ýok. Hype däl bu. Näme? Aýdan gepleriň hype däl. Ýok. Süleyman saňa prinsesam diýem. Ýok beýdenok. Haýsy ýigidiň prinsesam diýe? Prinsesam diýen ýigdim ýok. Özüňi prinsesa şitaýt edýän. Özüm de hawa. Öýdäkileň özüne nänimin özüne hawa. Solik saňa Enka diýämi ýa Женька diýe? Jenka diýe. Toý edip seni onda. Edemek arzumuz nisip bolsa ýakynna. Bellimi günü? Hawa. Kaçan? Sentýabr 16-syna. 2 gün toy boýlady. Nisip bolsa ýöne ýakynna dowlanyň moşdoňa goşmagy da mümkin. İki çykdaja gerek dälle. Biterek. 15-inde Suling toyu, 16-sında sen toyu. 15-inde men toyum, 16-synda Suling toyu. Näme oglun toy birinji? Avazada çeken videolaryňyz hype üçünmü? Yo, çynnan. Näme peýda gazandyň olardan? Hiç ýylpeýda gazanamda, halkyň söýgüsini gazandyk. Ýöne yaman zatlar ýazanlara maňa bolýa durmuş menki. Söýgümiziň başlan ýeri şoň üçin paýlaşdyk. Çö, kirpikleriň agyrmy? Yo, Tez ýapylyp dur. Sulikni araňyzda näçe ýyl tapawut bar? ýaş, Näçe ýaş? 4. Akila? Yüz kilo tapawut ba bolaýmasa. Kile gyzykly däl maňa. Öz ýürejegi gyzykly. Et prajarka misalında aýdanymyzda Sulik seni näl derece gowy görýär? Ya näl derecede söýüp bilýär? Rare, medium, medium well, ya well done. Düşünmedim. Düşünmedim çynam. Täze rubrika bet ya erwet. Men sana ýigitleriň häsiýetini aýdýan, sen bolsa aýdýan. Eger bet bolsa bet, erwet bolsa erwet. Ýigit semiz olsa, mysal üçin gel al. Ýigit semiz olsa, mysal üçin şu ýaly. Betmi? Ya erwetmi? Men üçin bet. Boldy, Gaw gaýta çata. ber. Ýigit arryk bolsa, ýöne garny bolsa. Onäli arryk bolsa, garny bolsa. Ýigit arryk, ýöne garny bar. Betmi ýa erwet? Yo, erwet. Aýna 5000 manatdan az gazanýan bolsa. 5 manatdan az gazanýan bolsa, Owa, çynmaý daýynmaý. ýalan gürläni gerek däl bize. Ay näme diýin? Oňşmaly bolýa. Şo ýazylan bolsa, Ya bet ya erwet diýmeli. erwet. Ata-enesi bilen ýaşaýan bolsa, Gawy. Bet. aýal bolsa, Öldüremen seni. Näme diýen? Erwet kaleşna. aýrylşan bolsa, Yok. Erwet. okey, aýalam ýok, aýrylşanam ýöne çağasy bar.
Goňşusynyň çagasy mı? Bar da çağısı. Ha, düşündüm. Wap şerbet. Wap şerbet. Bloger ya streamer bolsa. Köpçülük açık ýa-da. Blogger normalni. Bet ýerbet diýmeli. Bet. Narzasyň aýdymlaryny dinleýän bolsa, Kimin? Narzasyň aýdymlaryny dinleýän bolsa, bet mi ýerbet? O kim? Prosta bet ýerbet diýip. Ervet. Düşünemakda. Birinji swidaniýada toý etjek diýse, Beter gawy. Bet. Reska bet. TikTok efirde bolmak endik boldumy? Yok. Günde näçe gezek girýän? Günne girmeyen wagtlamama. Açmayan. 2 günden 3 günden girýän wagtlama. Aýda näçe mat çykarýan TikTok'tan? Hasap bak görmedim çynım. Şu wagt telefonda görüp bileň. Yok, görüp bilmen dalma men. İnternetim yok. Paýlaýalar. Wi-Fi bar, toçka dost. Ay 2003 manat. Donatorlaryňa, ýani golda berýän adamlaryňa dädim diýen. Näme üçin? Gollaýarlar da meni. Kömek etdiýärler, gollaýarlar, ýanymda durýarlar, sylaýarlar. Dädileriň, ýigitleriňe näme diýe? Hiç adam diýen ok, bagtly bolýar. Gawanmaýam. Niýem çykawansyn olar meni? Hemmesi dogany jygsy ýaly ya. Arasında däl dädileriň barmy? Ken. Gawanynyň bolýan ağlamaýyn. Iň agyr eden jezaň. Aýdaýyn ustaýda. Diýdim. Näme agyr? PK'da utulup jeza etmekmi ýa sulik? Sulim yeňil, beter ýegil jeza etmek agyr. Peki tutulup. Iň samsyk türkmen streamer. Efirçi. Kim adyny bersem kam. Efirçi diye. Körpe diýsem agatyrer. Körpe diýäýinmi? Efir karoli kim? Конечно, söýülýüm Süleyman. Türkmen rap'te kim karol? Saýk däli. Galantey näme? Oýnjak mı Ha, galantey tanayan on dostum Mr. Aşgabat kire TikTok'da da efire maçak ýabaý. O da gawy sözüm ýok. Köp donat etdim sana. Köp kömek etdi gawy. Bir-birimize gollaw eşýäse. Nälik oldu? Şu TikTok'da efirde aýdymlaryny gawy görýän, dinleýän, Aydımlarını mı ya aydımını? aýdymlaryny bir kısan aýdymlaryny. İki sana aydımını aytkan. Sen çıra, men çıra saýk dälen aýtdy. Son. Anam, ýene bir aýdyma bolmaly aýdýadmy çana. Toşna bar mı? Ba. Ba. Dinledim, tak şeyle dinledim. Näme bolanda? En stream etmeni goýa. Toy edenne. Başka variant yok mu? Efir açman. Ýöne video çyklam, roliklam goýaryn. Vlog paylaşaryn. Efir açman ýöne. Efirde iň uly alıp gören sowgadym. Eňulap gören sowgadym. O TikTok live.
Neçe alıp gördün? 4 sany. Kim uğrattı? Däl dädi. Dördüsüne mi? Awa. Gollady meni. Solik gawanmaya mı? Yo, näme çygamasa nabarat begen ya elle işletse söýgülýüm olansaň. Senin şodun yaşap ýerde. Yo, olar ýaly zat ýok. Taşne senin şoduna semrap ýer. Inni. Öňe şodunady. Inni. Toýmuz bolýar-da ýakynlar. Goşýatsa. 1 manat 1 manat üşürýäs. Solik nakar pişir bilem. Balýala getdi. Öýde açgalanyny bilýändir. Firmin nakar näme? Yumurtka. Gaynatmak mı? Yo, çakmak resko duran ýerini. Gazyryp alýardy. Bir pes 12 sany 13 sany. Iň uly uğradyp gören sowgadyň. Kimin? Düşünmedim. Senin Kime? efirde iň uly uğradyp gören sowgadyň. Men birine mi? Yok, sen birine uğradanyň. Zat. Bir san arslan bilen çagasy. Arslan sana näme ýamalyk etdi? Vay. Hiç il ýagdaýda diňe kömek etdi arslanlar maňa. Wajyp soruklara geçýäs. Saçlaryň tebigimi? Nawa. Günüňe näçe mat gazanýan? $50 ýaly. Yani ayda 2000-3000 manat çıkarýan. Tebe gün açamok da. 3 gün girýän. Kä wagt girýän. Günüňe näçe manat harçlaýan? Hasaplak goramak sew hasaplamany gorkýan. Köp kiçimi? Köp. Sulga näçe manat harçlaýan? Wagtjana, käşke harçlasam oman harçlaýar. Gazanýan bolan bir zatla. Gazanýanyna harçlaýanra. Top 3 selülitden başka sulin gazanan zady. Nämeden başga? Düşünmedim. Prosto top 3 näme gazanan bas şonu aýdyp geç. Näme düşün? Näme kazandy? Nä solik? Düşündüm. O yatdan çıkan bolsaň, gel sulik. Top 3 ýagdan selülitden başka sulin gazanan zady. Sulik şu. Awray gazandy. Tanally awray gazandy. Ağalar wasylaýarlar, wasylaýar. Son. Sulik gäm dip adally. Geçe. Sen näme ultursun? Atworma şeyler hakda oňş berin. Men oňşýan. Sana aydınlanlaryň içinde iň betlak haýsy? Düşünemakçynym. Yüzüň remont edeklimi? Ya tebigimi? Azyçyk remont ba. Neresi? Dotogumda. Son. Bolly. Dodoklaryňy kim üçin çeşirdin? Özüm üçin. Awadan görýän, çeşirmeýän mam şu wagt. 50 ýaşlar kam çeşirlen. Solik näme üçin çeşdi? Arkaýynlykdan köpüýüp, mesregäp. Şonça işlete de horlanan hakda. Okun gelem. Yo, Näme gaşlaryň bilen kirpiklerimi oýnaýan? yaramok azaçyk. Mende derman bar.
Näme derman ba? Söýgü derman bamy? Birazçyk уже özüm içdim, bolady. Haly kofe. Me. Spasiba. Açýa dämeme zatdan. Awa. Bollay. Yarısını prosto özüm içdim, dapitet bilen. Çalonna. Sağ ol. Normal. Gawaken. Tagam dady. Haly kofya. Bellen sulyma da gün içireýin şundan. Oýananak ukutan bolmasa. Yigitlerine iň köp aýdan ýalan gepiň. Yigitlerime derken aydan yalan gepim. Näme diýip yalan gep aýtdym? Yaramok öýden çykyp bilemok. Ana samym deli näme diýdiň şo wagt? Öýdedim. Öz öýüňde. Awa. Öz öýümde, iljoramyň öýünde. Nastreniýama bagly sözleýän. Näçe sant pişiň bar? 4. Atlar barmy? Awa. Näme? Angeloçyk, Bagira, Maşa, Keşa. Haýsysyny has köp gowy gören? Angeloçyk. Haýsysyny köp elmileýän? Näme diýen? Haýsysyny köp elmileýän? Elmele. Näme diýen? Şu Angeloçyk, Bagira, şolkisi. İksamysyn. Awa. Haýsysyny köp urýan? Yo urk göremek. Soğuk gördüm. Yatıran aklar. Blitz soraklar. Men sorak beren, sen maksimal tiz jogap bermeli. Aha. Gawulmy ýa garpys? Gawun. Perçatkamy ýa 3x? Perçatka. Söýgüm ýa pul? Söýüy. Näme üçin? Söýüg azar men. Gerek dä pul. Pulum gerek görek dalyma men söýüg gerek. Sulyk berip bilenokmy? Berýär da artýaram. Şoň üçin suly saýladym da. Sulykda maşyn barmy? Awa. Näle? Karolla 7-nji. Öýü barmy? Ba. Kottejmi? Yo yerden. Maşgalasynda ýaşaýan? Awa. Onda ol kakasynyky bolýar. Näde kakasyny kolye. Suly. Sulynki dele. Suly ýaşy da şöleýdi. Sulynky. Dädileriňe bir zatlar diýjek bolsaň, diýip bilen. Şu yerdenmi? Diýeýin. Dedejiklerim, ýürejiklem, emmejaňda sag boluň, taňar ýalkasyn sylaýaňyz, gollaýaňyz, hormat etýäňiz, kömek etýäňiz, ýanymda dik durýaňyz. Şolar bada men ba. Şolar men sylap, hormatlap, awraýlap, şeýdip tanatdy, halkada da tanatdy. Şolar bada men ba. Sag bolsun hemmesine. Köp köp.